Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Praga'da studiýada siz bilen men Ýogşan Nurwan. Bugün 2016-njy ýylyň 13-nji aprel hepdeniň çarşamba güni. Habarlar günlük programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onun başynda Siriýadaky 5 ýyllyk raýat urusyny soňlamak üçin Женевада geçirilmekçi bolan täze gepleşikler tapdyry barada maglumat berer. Есть уже понимание, что итогом этого политического процесса должна быть новая конституция на базе. Owan hökümeti we Taliban bir-birine garşy ýal hüjümleriniň başlanyny öwran edýär. Owan deputaty öyle bilen söhbetdeşlik geçirýän jurnalistde onu bir Owan erkeginiň eline bermek gaýbatyny atdy. Klipde köp saatlar belli bolmasa da Hanefi'nin zorlamagyň gurrunly edendigi şüphesiz. Halkara pul fondy Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň geçen ýylda 6,5% bolanlygyndan bu ýyl 4,5%den hem aşağı kaçmak ähtimallygyny saklaýar. Bular barada hem anyk maglumat berer. Türkmen paýtagtyna dükkan eýelerinden dolu ýagdaýda elektron hasaplaşygyny geçmek, ýagny elektron hasap maşinlaryny oturtmak talap edilýär we bu ýagdaýyň ýene ýüzlerçe adamy işsiz goýmagynyň ahmarlygy saklanýar. Dükkan eýeleri ýöretmeýär. Dükkanlary adatça vilayetlerden iş gözläp gelen oglanyjlar berýär. Programmamyzyň esasy bölümine geçmegeniň günüň sagatyň täzeliklerini dinlemäge çagyrýar. Siriýanyň 5 ýyllyk raýat urusyny soňlama ugrunda gepleşýänler Женевада ýene bir tapgyr duguşyk geçirmekçi bolýarlar. Emma mögüjeýän zorluk olaryň muny edip biljegine şübhe döredýär. Aleppo vilayatynyň demirgazygyna barýan söwüş 13-nji aprelde hökümetçi güýçleriň El Eis şäherine Al-Kaidanyň ýerli bölüm bolan Al-Nusra Front tarapyndan saklanýan şäheri Ayratin basyş görkezmegi bilen tapagutlandy. Birleşen Milletler Uramasynyň arıçylyk etmegine geçirilýän gepleşikler geçiş hökümetini gurup 270 000den gowrak adam öldüren, ýurduň ýylatynyň ýartyny ýaşaýan ýerinden bosturan konflikti soňlamagy maksat edilýär. Şu aralykda Siriýanyň hökümeti garamagynaky ýerlerini täze 250 agdaly parlament saýlamak üçin saýlaw uçaklaryny açdy. Damask bu saylawyň kanunydygyny we Jeneva parahatçylyk gepleşiklerinden aýry başga bir zatdygyny öňe sürýär. Bişkekdäki adam hukuklary aktivistler Kırgızstanyň parlament binasynyň daşyşygyna toplanyp deputatlar tarapyndan ara alınıp maslahatlaşylýan daşary ýurt agentler kanunyna garşy protest bildirdiler. Şunuň ýaly kanun ortaýetde 4 ýyl mundan odal kabul edilipdi. Bu kanun söwda etmeýän we siýasat bilen ilteşikli jemgyýetçilik guramalarynyň daşary ýurt çeşmelerinden mali kömegini alan ýagdaýynda daşary ýurt agentleri diýilip tagmalanmagyny talap edýär. Ortaýetiň jemgyýetçilik guramalary bu kanunyň öz ýurtlaryny başga pikirleri ýoşatmak üçin ulanylanyny aýdýarlar. Kırgız deputatlary bu kanun taslamasyny geçen ay 2-nji koýuşda kabul etdiler. Eger ol 3-nji koýuşda hem parlament tarapyndan tasdiklansa, prezidentiň gol çekmegine iýerler. Gepleyer Azatlyk Radio hormatly dinleyijiler, gün efirde habarlar dinleýärsiňiz. Ýewropa Birleşigi Irana garşy adam hukuklary meselesinde girilen sanksiýalaryň möhletini ýene bir ýyl uzatdy. 10-njy aprelläki beýanatda Ýewropa Birleşiginiň aksiýasynyň 82 adama we bir kärhana degişliligi aýdylýar. Beýanatda 28 agdaly Birleşigiň Irana garşy 2011-nji ýylda düýpli hukuk bozulmalary üçin girden emlak doňdurma, syýasat gadaganlygy ýaly çäreleriniň ýylgyderli täzelenip durulanyny aýdylýar. İran geçen ay BMG'nyň adam hukuklary hasabatyny gaharly garşylap, onuň syýasy heňleri esasynda taýýarlananyny aýdypdy. BMG'nyň hasabatyna başga zatlar bilen bir hatarda İranyň 2015-nji ýylda 1000 golay adamy jedalandyryp öldüreni aýdylýar. Birleşen Milletler Uramasyny täze baş sekretar saýlamagy kömekleşmek üçin ýaşyryn prosese başlady. Adatça bu meselede howpsuzlyk keňeşigi onuň hemişelik agdalary agdyklyk ederdi. 12 aprelde başlanan dinlenşik agda döwletleri ilkinji gedek kandidatlara BMG'nyň parahatçylyk eskerleriniň jynsy betniýetliligi ýa-da güýçlü döwletlerden edilýän başça garşy durmak barada sorak bermek mümkinçiligini öğretdi.
Montenegro'nun Daşary işler ministri Igor Luksic, UNESCO'nun baş direktori Irina Bokova, BMG'nın bozgunlar idaratynyň odalky başlygy Antonio Guterres tagy 8 kandidatyň başyny çekip, baş assambleýanyň agdalarynyň soraglaryna jogap berdiler. Beýle kandidatlar Makedoniýanyň odalky daşary işler ministri Sergiyan Kerim, Horwatiýanyň odalky daşary işler ministri Vesna Lupusic, Sloveniýanyň odalky prezidenti Danilo Turk, Moldowanyň odalky daşary işler ministri Natalya Herman dagyny ölçüne alýar. Panama prokurorlar Panama kağıtlarının merkezinde olan kanun firması Mossack Fonseca'nın ofislerini döker. Bu firmadan sılan dokumentler dünyanın bay ve kuvvetli adamlarının baylığının daşary yurtlarda, kampanyalarda yaşarıp saklanmağının üstüne açtı. Panama kağıtları deyip bilinýän 11 milyon gowrak dokument dünya metbuatynda onlarca täze makalanın yazılmagyna peýda boldy. Hormatly dinleýijiler, siz habarlar dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Siriýanyň 5 ýyllyk iraýa duruşynyň soňlama ugruna gepleşik alyp barýanlar Jenewada ýene bir tapgyr duşuk geçirmekçi bolýarlar. Emma mewzuýan zorluk olaryň muny amala aşyryp biljegine şübhe döredýär. Aleppo welaýatynyň demir gadygyna barýan Seos 10 aprelde hökümetçi güýçleriň Al-Eys şäherine Al-Kaidanyň yerli bölümi bolan Al-Nusra Front tarapyndan saklanylýan şäher Ayratin batyş görkezmegi bilen tapawutlandy. Temany kärdişim Sahra dowam etdirýär. Siriýada 5 ýyl bäri dowam edýän grajdanlyk urşunyň soňuna çykma maksat edilýän gepleşikleriň täze tapgyryny geçirmek üçin Jenewada duşuk bolýar. Emma Siriýada barha artýan ýowudlyklar gepleşiklere gatnaşýanlaryň bu meselede şowlu bolmak mümkinçiligine şüphe döredýär. 13 aprelde geçirilýän gepleşiklerin öňýände Siriýanyň demir adygynaky Aleppo welaýatynyňky çaknyşyklar epetli güýçlenip, hökümet güýçleri Al-Eys şäherçesine Ayratin batyş görkezýärler. Bu şäherçe Al-Kaida hereketiniň yerli şahamçasy Al-Nusra Frontu kontrolü edýär. Birleşen Milletler Uramatynyň araçylyk etmeginde geçirilýän gepleşikler geçiş hökümetini gurup 270 miňden gowrak adamy öldüren we ýurdun ilatynyň ýarpasyny ýaşaýan ýerinden başga ýere göçüren konflikti soňlamagy maksat edilýär. Şu ýylyň fevral aýynda Moskwa bilen Washingtonyň araçylyk etmeginde gadanylan bölükleýin ýaraşyk Hasberg rezolýusiýanyň baglanşylmagy ugrunda umytlar artdyrdy. Emma ýakynda Mewjan we Hama welaýaty bilen Damask şäherini öz içine alýan söwüşler bu umydyň hem adalmagyna getirdi. Häzirki wagtda o gatyşyk besetmek barada ulalaşyň berjä edilmeýänliginiň alamatlary göze ilýär diýip Birleşen Ştatlaryň Birleşen Milletler Uramasynyňky ilçisi Samantha Power New York'da jurnalistlere beren maglumatynda aýtdy. Samantha Power söwüşler Siriýanyň Birleşen Milletler Uramasynyňky wekili Staffan de Misturanyň syýasy gepleşikleri geçirmek üçin jemlenmegini kynlaşdyrýar diýdi. Şu aralykda Siriýa hökümetiniň garamagyndaky ýerlerde täze 250 agdaly parlamenty saýlamak üçin saýlaw uçastyklary açyldy. Bu saýlawlarda hökümet tarapyndan hasabarlanan we tasdiklanan dala şäherleriň 3500 çemeti bätleşýär. Damask ses berilişiniň konstitusiýa laýykdygyny we munyň Jenewadaky parahatçylyk gepleşiklerinden aýrylykda geçirilýändigini aýdýar. Bu aralykda Türk mediasynyň berýän maglumatyna görä 13 aprelde Siriýadan atylan raketalar Türkiýanyň Kilis şäheriniň merkezindäki 2 ýere gelip düşüpdir. Bu wakanyň adamlaryň arasynda howsala döremegine sebäp bolandy, emma hiç bir adam mitkisiniň bolmandygy aýdylýar. Bu wakanyň izi sürek Türkiýanyň armiýasy konfliktde goşulşmak düzgünlerini bozman Siriýadaky käbir nişanalara gaýtawul berdi. Hormatly dinleýijiler, kärdişim Sahrany dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizi owan temasy bilen dowam etdirýäris. Owan sany bu ýaly hem jeň hüjüm habarlary bilen utgaşdy. Owan Talibany 10 aprelde metbuat serişdelerine orhat ýollap, bu ýylyň ýaly hüjümlerini Talibanyň esaslanyrjysy merhum mollaryň hormatyna Ömer operasiýasy diýip atlandyrýanlygyny habar berdi. Temany kawulla habarçymyz Saýmerdan uly Murady dowam etdirýär. Taliban hareketiniň öz ýalky hüjümlerini başlaýandygyny ýylan etmeginiň ýyly süre Awgan hökümetem jeňçilere garşy harby operasiýalaryň başladylýandygyny ma'lum etdi. Jeňçilere garşy görüş üçin
5 ýyllyk planyň işlenip taýýarlanandygyny habar berdi. Awganistanyň prezident administrasiýasynyň sözçüsi Dawakan Menapalyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, jeňçilere garşy göreş boýunça ilkinji gedek uruş plany gurulýar. 5 ýylyň dowamında jeňçileri ýok etmek üçin çäre görüler. Onuň üçin awgan ýaragly güýçleri taýýarlanýar. Ýurdun ençeme regionda jeňçilere garşy harby operasiýa başlanyldy. Döwlet garşydaşlary bilen ýaraşyk üçin hem tagalla edilýär diýip sözçi aýdýar. بار اول پلان 5 ساله‌ای و جنگ تصویب کردیم و این مسئله افغانستان تدابیر خاصه گرفتن. Thomas Baslynyň başlamagy bilen bu ýyl Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň has ýaramazlaşmagynyň ahmaldygyny bilermenler aýdýar. Demirgazyk gündegor Awganistanda da dartgylly ýagdaý höküm sürýär. Awganistanda asudalygyň ornaşmagy üçin alada edilýändigini Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygy general Kadamşah Şehim aýdýar. Jeňçilere garşy göreş boýunça 5 ýyllyk planyň gödöňünde tutulandygyny general ma'lum edýär. ما پلان 5 ساله خود آماده کردیم که تامین امنیت افغانستان و امنیت پایدار است. پلان 5 ساله خود Gunduz vilayatynyň etraplarynda jeňçiler hereket edýär. Gunduz şäherine de jeňçilerin wähem salýandygyny yerli ýaşaýjylar aýdýar. General Şehimiň aýdysyça şonuň üçin Gunduz vilayatynda Awgan harbiýleri jeňçilere garşy Şafak adly harby operasiýa başlapdyr. Gunduz şäheriniň daş töwereginden jeňçiler ýa-da serpikdirildi. Çardere we daşty arça etrafynda da Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk barýar. Ýurdun 15 vilayatynda jeňçilere garşy harby çäre dowam edýär diýip General Şehim aýtdy. پلان عملیات شفق فعلا 15 ولایت کشور ادامه داره. اطراف شهر کندوز دولت‌ولسوالی 14 Talep Topary Omary adly öz ýazgy terror hüjümlerini başlaýandygyny dün 12 aprelde bildirdi. Geçen ýylym Taliban Awgan güýçlerine garşy şeýle hüjümleriň başlanandygyny ma'lum edipdi. Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygynyň aýdyşyna garanda Talep militanlary uruş yglan etmek arkaly öz propagandasyny ýüretýär. Talibanlar öňem şeýle beýannamalar ýaýradyp gelýär. Awgan güýçleri düşmana garşy göreşe hemişe taýindir diýip general Kadamşah Şehim aýdýar. اعلان جنگ نیست، یک پروپاگاندا است. اعلان جنگ طالبا ظهور کردن و جنگ خود اعلان کرده بودند و یک جنگ است که ادامه داره. Awganistanda Islam Döwleti adly toparyň jeňçileri yerleşipdir. Daişçilerin Awganistanyň merkez Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän sebitlerinde toplanýandygyny yerli resmiler aýdýar. Merkez Aziýaly militanlaryň Islam Döwleti adly toparyny taben bolýandygyny ma'lum edýär. Daeş militanlarynyň Awganistanda hereket edýändigini general Kadamşah Şehim hem tasdiklady. Daeş jeňçileriniň Awganistana wähem salýandygyny general nygtady. Awganistanda jemlenen daşary ýurtly militanlaryň goňşy ýurtlara howp hawandyryp biljekdigini general belledi. Daeş bitnesiniň öňüni almak üçin regionda ýerleşen ýurtlar bilelikde çäre görmeldigini general öňe sürdi. داعش یک پدیده، یک گروه تروریستی است که متاسفانه تهدید میکنه و در افغانستان هم عرض وجود کردن. Şaýmerdan oğlum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, Awgan temasyny dowam etdirýäris. Awgan sanly aýallaryň hukuklaryna bagyşlanan dokumental filme degişli klipde parlament agzasy özü bilen söhbetdeşlik geçirýän denan jurnalista haýwat atýan ýaly bolup görnýär. Hasanygy tanymal ruhany Nadir Ahmet Hanafi öz söhbetdeşini bir Awgan erkeginiň eline bermek pikirini syzdyrýar. Bu temany kärdeşim Germaniýadaky habarçymyz Aral Perus dowam etdirýär. Awganistanly aýallaryň hukuklaryny barlamak boýunça taýýarlanan dokumental filme degişli bir klipde parlamentiň bir agzasy özü bilen interwiu geçirýän zenan jurnaliste haýwat atýan ýaly bolup görnýär. Indi bolsa ol özünden ötünç sorulmagyny talep edýär. Bu waka tapgyrlaýyn dokumental filmleri berýän Vice on HBO teleulgamynyň raportýory Isabel Jung'un Awganistanly tanymal ruhany we kanun çykarjy Nazar Ahmet Hanefi bilen geçiren söhbetdeşliginde ýüze çykdy. Jung Awganistanyň aýallar babatda zorlukly hereketleri ýatyrbaga gönükdirilen kanunyna Hanefi'niň näme üçin garşy çykýandygy barada sorap, oňa bir erkek öz aýalyny zorlasa, bu eşerde bolýan kemsitmemi? Sizin pikiriňizçe bu iş üçin erkek cezalandyrylmalymy ýa aýal diýer?
Bu ikisi zorlamak sözünün manysy barada jedelleşýärler. Onsoň Kıratly parlamentçi zorlamagyň sizde bir görnüşi var, başga bir görnüşi hem bizde islamda var diýär. Ýong siziň pikiriňizçe aýallara ruhsat edilmelimi diýip ýa-ni sorag berip başlaryna Hanefi onuň sözüni bölüp klipde görünmeýän bir adama muny inni besediň diýär. Ondan sonra ýoňaň dymyp oturandy görünýär. Ruhani dari diline muny bir awwan erkeginiň eline beriň, burnundan çykar ýaly erip bersin diýär. Bu gurrunlary HBO 10 aprelde bir videoda goýberdi. Azatlyk radiosi aýdan zatlary barada Hanefiden sorag edenine ol ilki men hiç bir adam bilen duşuşamak, bu barada hiç bir zatdan haberim yok, hiç bir zat aýdamak, meniň bilen hiç kim gurlaşanak diýip ýoň bilen bolan söhbetdeşligi inkar etdi. Hanefi söhbetdeşlige gatnaşandygyny reddetmek dowam etdirip, videony kimdir biri maňa meňzeş bir adam bilen taýýarlandyr, video düşürmek gaty aňsat dedi. Edilen soňraky soraglarda Hanefi bir söhbetdeşlige gatnaşandygyny boyun alyp, men öýlenmek meselesi barada gurlaşamyzda, oňa bu barada biljek bolsaň bir awgana durmuşa çyk diýdim dedi. Ýanky zatlary aýdanyň kesgirtininse ötünç sorarmysyň diýip soralaryna Hanefi has kejigip şeýledidi. Size başga näme gerek? Bu videony ýasan bir adam var. Ol adamdan bu işi näme üçin edendigini men soramaly. Kim ötünç soramaly? Menmi ýa-da bu videony meniň garşyma ýaýradan adammy? Olar öz işi bilen meşgul bir adama garşy dilduşuk gurýarlar. Klipde köp saatlar belli bolmasa da Hanefiniň zorlamagyň gurrunly edendigi şüphesiz. Hanefi söhbetdeşlige gatnaşandygyny inkar edýär diýip iýerilen tweete onuň bilen interwiu geçiren jurnalist munyň ondan köp meniň üçin unutulmajak zat bolan bolmagy mümkin diýip jogap berdi. Hormatly dinleyijiler, Germaniýada kärdesimiz Araz Pergusy dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýy baradaky täze habar bilen dowam etdirýäris. Halkara Pul Fondu Türkmen ykdysadyýatynyň ösüşiniň geçen ýyly 6,5% bolanlygyndan keskin aşağı gasyp, bu ýyl 4,5%den hem pesi düşjekdigini saklaýar. Ma'lum bolýar, Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 8 aprelde geçiren giňişleýin hökümet maslahatyna ykdysady puwdagyň bir näçe ýol başlasyny çalyşyp, ýurtdaky ýeňillikler hem tanqid edipdi. Temany kärdişim Muhammed Tahir dowam etdirýär. Halkara Valyuta Fondu jemi içerki önemiň ösüşi barada ýaradan soňky hasabatynda Türkmenistanyň jemi içerki öneminiň ösüşiniň 2015-nji ýylda 6,5% bolandan 2016-njy ýylda 4,3% çelli peseljekdigini habar berýär. Halkara Valyuta Fondunyň maglumatyna görä umumyň aýdylanda tutuş dünýäde ykdysady ösüşiň gowrumy 2015-nji ýylyň ikinji ýarymynda garaşylan möçberinden pes bolup, bu ýa-da gaýdyşlygyň şol ýylyň soňky çäreginde hasam göze iýlenlik aýdylýar. Şol ýa-da gaýdyşlygyň esasanan Birleşen Ştatlary we Ýaponiýa ýaly ösen ýurtlaryň ykdysadyýetinde emele gelenligi mälim edilip, ortaýetin ykdysadyýetindäki çökünligiň bolsa garaşylan ýagdaýa laýyk peselenlik aýdylýar. Hasabat daýretiniň ortaýetin ykdysady haýallamasynyň postsovet ýurtlarynyň ählisine öz täsirini ýetirendigi aýdylyp, agzalýan regionyň ykdysady ýagdaýlaryna ýangyjyň bahasynyň peselmeginiň hasam uly urgy urandygy habar berilýär. Postsovet giňişliginiň agdasy bolan Türkmenistan diňe bir ortaýetde dowam etýän ykdysady çökünligiň yaramas täsirine uçraman, ýa-da ýangyjyň bahasynyň aşağı gaçmagynyň täsiri bilen hem ýüzbeýiz bolýar. Halkara Valyuta Fondunyň hasabatynyň bu ýagdaýlaryň adamlaryň iş
bilen öpçünçiligine nähili täsir ýetirjek baradaky kategoriýasynda Türkmenistana degişli hiç ýyly statistiki maglumat berilmeýär. Emma soňky döwürde ýurduň içinden goşýan habarlar bu gurdaky kynçylyklaryň hem barha gözi iýilýandygyny görkezýär. Geçen anna güne geçiren hökümet maslahatynda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow takyk sebäbini aýan etmese-de ykdysady pudaga degişli iki minister we ençeme mali idaralarının başlyklaryny wezipesinden boşatdy. Berdimuhammedowyň sözlerinden çen tutulsa ýakyn wagtda dürli idaraların öz işgär sanyny hem azaltmagy mümkin. Sebäbi prezident işgärleriň sanynyň gereginden köpdigini aýdyp, bu ýagdaýdan nägelilik bildirdi. Şol bu wagtyň özünde de prezident garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan bäri muht berilip gelýän käbir muht hyzmatlaryny ýatyrmak mümkinçiligi barada hem durup geçdi. Garaşsyz döwletimiň kemale gelip başlanan ýollaryna ýylatyň durmuş şertlerini ýeňleşdirmek maksady bilen girilen häzir bolsa özüni ödemeýän köp sanly ýeňillikler hem hereket edýär. Näme ýeňillikler hem bazyr ykdysadyýatyň hem geçilmegini bökdüýär. Deyip Berdimuhammedow aýtdy. Halkara Valyuta Fondunyň 12 aprelde çabeden hasabatyna gaýdyp gelsek, şol raportda Türkmenistanyň ykdysady ösüşinde garaşylýan ýa-da gaýdyşlyk baradaky maglumat Aziýa Ösüş Bankynyň Aşgabatda 1 milliard dolar qarz pul bermegi gözüňde tutýandygy baradaky habarynyň ýyzyany ma'lum boldy. Aziýa Ösüş Bankynyň gün motoru Merkez Aziýa boýunça bölüminiň direktoru CNO Selivana salganylyp, Azerbaýjanyň Trend habar agentliginiň 8 aprelde çabeden maglumatyna görä bu serişde Türkmenistanyň transport we energiýa ulgamyna göýberler. Şol bu wagtyň özünde de Türkmenistanyň içerki öneminiň ösüşi bilen baglanyşykly Halkara Valyuta Fondu tarapyndan öňe sürülen bu çaklama ýurduň ykdysady durumynyň 2017-nji ýylda hem o diýen özgermejeni görkezýär. Sebäbi jemi içerki önemiň ösüşi 2015-nji ýylda 6,5% bolan bolsa, ol 2016-njy ýylda 4,3% barabar bolar we 2017-nji ýylda bolsa onuň 4,5% barabar boljakdygy çaklanýar. Umuman aýdylanda regionyň ykdysady ýagdaýynyň gelejegi ortaýda dowam edýän ykdysady çökünlük we Hytaýda dowam edýän ykdysady durgunlyk bilen baglanşdyrylýar. Hormatly dinleyijiler, kärdesim Muhammed Tahir dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, şu ýerde Azatlyk Radiosynyň prezidenti ýutup möhümüňiz bitdimi diýen sorak esasynda açan forumuna gelen pikirleriň käýri bilen gysgaça tanyşyp geçelim. Mysal üçin Murat Ataşatly okujymyz Facebookda bu forumyň aşagyna şeýle teskir galypdyr. İnternet saýty bolmaly arda ýazmak üçin teknologiýa güýçlerini gören keniden bir saýt döretmediler diýip Murat Ataş Türkmenistanyň prezidentiniň başga ýurtlaryň prezidentleriniň kiýaly göni ýüzlenip jogap alyp bolýan internet saýtynyň ýokdugyny üns çekýär. Bugün soray wagtly okujymyz bolsa Türkmen prezidentiniň öz derdinden başga kişiniň derdine düşünjek adymy meňzemeýänligini öňe sürüp, ona derd aýtmakdan Allah saklasın diýen pikiri öňe sürýär. Adamat Hojakow diýen okujymyz bolsa derd aýtmak üçin arkan güýçli bolmaly diýen pikiri ortaga atypdyr. Hormatly dinleyijiler, siz hem bu söhbete goşulmaga forumda pikirlerinizi açyk aýtmak mümkinçiliginden peýdalanmaga çagyrýarys. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepler Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligimizi Türkmen sanly dukançylaryň öňüne keseren ýene bir kynçylyk baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Aşgabatda orta we ul dukanlaryň eýelerinden dukanlaryny elektron hasarplaşyk enzamlaryny oturtmak we diňe şol maşinler arkaly nagtdal hasarplaşyk şertlerini işlemek talap edilýär diýip ýerli çeşmeler habar berýär. Azatlyk Radiosi bu mesele barada yerli synçy Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Inni şol söhbetdeşlik bilelikde dinläliň hormatly dinleyijiler.
Amanrat Aşgabatda dükanlarda plastik kartlar bilen hasaplaşmak üçin gurarlaryň enzamlaryň oturdurmagynyň talap edilýänligi hakynda habarlar gelip gowuşdy. Şonuň bilen bir wagtda bu talabyň dükan eýlerini aljaranlyga salýanlygy hakynda da habarlar bar. Etem bir ýerde näme mesele bar? Mesele müşteriler bilen naqdsal hasaplaşygy geçmeň talap edilýänligi dogry bir eýem ýarym aýdan köprek wagtlar dowam edýän ýagdaý öňe Aşgabat şäheriniň 15 ýyl abadarlyk Lomoy Sowda bazarynyň dukanlardan hemde Altınasır Gunnogor Türkmen bazarynyň ýani öňküzgünlik bazarynyň dukan eýlerinden talap edilýär. Ol oturdurjak bolunýan abzanyň özüm bahasam bir azatdan şonu 2 satyn alan dukan eýleri 3000 Türkmen manatyna durýanlygyny aýdýarlar. Ýöne şol 3000 manada tapdırıp duranok. Ya bir tarafı, ikinci tarafım ma'lum bolýar, men ýa-ni adım tutun iki bazarymda da, beýlek bazarlarda da dukanlary, dukan eýleri ýöretmeýär. Dukanlary adatça vilayetlerden iş gözläp gelen oğlan gyzlar berýär. Olaryň Aşgabat şäherine ýazgysynyň propiskasynyň ýoklugy üçin dukan eýesi bilen dillen gepleşýärler. Dukanyna sowda edýärler, dukanyň kärine puluny her aýda bazar administrasiýasyna töleýärler, hem-de sowdadan elýän giýildisiniň belli bir bölegini dukan eýesine töleýärler. Ine häzir täze enzam oturdurulsa da diňe dukan eýesi bilen şertnama baglaşjak banklar dukan eýesine bolýady beýle bankda hasaplaşyp şota çyryp berildi. Dukanyň özüni görüp oturan beýle vilayetlerden gelellere bolsa şeýle mümkinçilik görüldüljekler. Ondan dukan işleýärlerim dukan eýleriniň kalbynyň sözüniň dürüstlüğüne kämir ananyp baranoklar olara eger bir ýagdaý şeýle boljak bolsa o wagt diýäle dukan eýlerim köpsi bular wezipeli barjamladymlar, bular öz dukanyna oturup sowda satýan etýärler. Aman rad indi ikinji tarapdan şo nagd pul hasaplaşygynyň gysylýanlygy hakynda da habarlar gelip bolýar. Näme üçin siz plastik kart esasynda hasaplaşaňyz şu enzam gural goýsaňyzam diýip dukan eýlerine basyş görkezilýänligi hakynda da habarlar gelip bolýar. Bu dogrymy? Hawa şeýle basyşlar barmy? İki ýyl ýagdaýda bir ýüzüçke birinciden häzir bir hakykaty boýnanmaly. Paýtagtda adamlar entek plastik kartlar bilen ýa-ni naqdsal hasaplaşyk bilen işlemäli. Ýöwrenişmedik, şonuň üçin olar satyn alýan haritlaryny adatda naqd hasaplaşyk edýärler. Galy berse dukan eýleriniň de bir uly gorkusy bar. Eger naqdsal hasaplaşyk esasynda biz haritlarymyzy satsak, bizim pul çetmeme bağlaşan banklarımıza varıp düşüyor. Ondan şu banklar biz bilen doğru açsan işleşecekler mi bir katı kologolu mesele sebebi şeyle ýagdaýlar boldy. Daşary ýurt valyutası adyna gelen wagtynda şol daşary ýurt valyutasynyň diňe bir uzypsyzca bölegini eline berip kalan bölegini aýdaly 3 ýyllap 5 ýyllap banklarda hiç ýyly prosentli saklap sonra armağa ruhsat edýärler. Ine şol haritlaryň naqdsal hızda esasynda satsalar kazanım pullaryny alyp bilmersizben dukan eýleri juda howatir edýärler. Gara azranlyk bar. Aman radyn bir ýagdaý şu sowda hususy telekeçilige nähil täsir ýetirir? Ýa-da bir ýerde dörejek yaramaz täsiriň öňüni nädip alyp bolar? Bu arada nähil pikirler bar dukan eýlerinde? Dukan eýlerinde belli bir pikir ýok. Sebebi eger hakykatdan hem ahyryna çelliş talap berjay edilmeli, talap edilse onu Aşgabatyň ýa-ni Agwan iki bazarynda dukanlarynyň bolmanyny deň ýartynyň ýapylmak howpy bar. Aman rat bu Aşgabatdan beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz berewatsy bolsun. Hormatly dinleyijiler, Aman rat bu gaýflen söhbetdeşligi dinlediňiz. Bu mesele barada siziň hem pikirleriňizi aýtmagy, söhbete goşulmagyňyza çagyrýarys. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar gündeligimiziň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşana Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimiz saatlara kesmek, habarlar we ýazgydaky gepleşiklerimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler. Hormatly
Afra